saatleri, soňky minutlary suwa. Kimdir bu ýylyna gazizlerden gazizen ýuwalypdy, kimdir ömrü boýy gütken kişisini tapdy. Kimdir ýaňa maşina satyp aldy, ýaňa fatyr alyp şunda kuşdy. Kimdir iýi jimirildi, ýangynda ýanyp bitdi. Soğuş kırlarında köp şäherler ut işinde kaldı. Jihanybızda urkanyş ut ýalgyny gamap aldy. Ýaş balalar dünýäge awaz saldy, ýaňa aileler tudy. Kimdir mehabetini tapdy, kimdir ýalgyşdy. Özüniň ömürlük siýetleri ýuwalypdy. Kimdir bik-bikge ko'tarildi. Kuklarga kadar, yıldızlarga kadar menip ýetdi. Kimdir ýygylyp düşdi. Bagy da buldy, korasy da buldy bu ötüp bargan ýyldıznyň. Gülleri, şeşekleri de buldy, şüp gülenleri de buldy. Kulunu oýakyny çenişdirgen çenişkili ülenleri de buldy. Ýaňa meçitler açyldy, zurhatly ýylar salyndy. Köp tileklerimiz kabul boldy. Bu ýyl ussa ikinci ýylyny tüpden özgertir ýerinde hyýallanabys. Iň möhimi ümit bolsun dostlar. Ümitleriniň ömürleri uzun bula. Barymyzyň da ömürleri uzun bolsun, bähatli bolsun. Bähatlerimiz ömürli bolsun. Ýaňa ýyllar oýla bähati, isenlik, selamatlik. Balalarymyzga, onuklarymyzga tawfik alyp gelsin. Tınışlık alıp gelsin, cihanımızga tınışlık, illerimizge tınışlık, halkımızga tınışlık alıp gelsin. Suguşga gitken, suguş hareketinde katmışkan iri yigitlerimiz isen sağ, illerine, ailelerine, onaları yanına, balaları yanına, sigan yerleri yanına koysunlar eğlenip. Amin. Allah'ayım, kabul kıl izgi tileklerimizni, sözlerimizni işit, Allah'ayım. Kabul kıl, bizimçe bulsun, amin. Kadirli dostlarım, mine şuşu sözlerden soň özümniň ijatbaşym şaira Seriýe Islam Galiýewa bir köp jyr sözlerinde ýazar ol, içinde kiler ýazar, bik matur etdirip şiirlerini okup bire, bik matur etdirip benim demo versiýalaryny jyрлap bire, bik zor ýardam etýär meňa. Onuň mine şuşa niýetden ýazylgan bik matur bir şiirini okup gitasim kile. Ýaňa ýylga ýol tilegi. Ýaňa ýylga niler alym dime. Kışaklaryň belki jitmesle. Izgi tilek sistanamız bilen otlap kirsin ýaňa ýyllarda. Ol sin bary üzülüp sigaryňny, iň togry tirek bulganlaryny, siniň aldan karny ýaryp biryp, bikkin itip ýollar salganlaryny, ömür çanaň kardan şuwup barsyn, ýeneşinde kadirli üçin bolsun, basyrlarynyň buýuna ýangyrasyn, tyňlap duýa almaz siniň jyryň. Ýyzaklaryň barda aşyr için, serleriňni tiren ýabır için, bähatiň gitip ýuwalmasyn için, kömüş barly aşkyşyň bolsun. Şanyş zor, wart ýyllarga, ýürlük karlar ýoganda, tyrmyşga arşsyn haýallaryň, kabul bolsun barlyk tilegin. Aktor Seriýe Islam Galiýewa 29 dekabr 2023 ýyl. Mine dostlar şunday matur şiir bilen hem özümniň izgi tileklerim bilen sözümni tamamlasym kile. Kilesi tuwasy ýyllarybız emin bilsin, tynçlyk alyp gelsin, bähat alyp gelsin, kawatlap aýtam. Jihanybızga, planetybızga tynçlyk urnaşsa ýa Allah'aym Rabbim. Balalarybız kötken ätilerin sağynyp, kötüp, başlasınlar edi, muyunlarına asılınıp şaklalasınlar edi. Ömrü boyu yüreğinde etken sigen yerleri alarının koytuğun kötüp, olar koytuğa şotlanıp, şeşke atıp dursalar idi. Gözlerinde yaşıp gitmegen, şuşu yer yigitlerini tuğdurgan, gaziz analarının
sinişinden, olarning turmuş köklerinde minlerce yıldız salınsaydı Rabbim. Ýaňa ýyllar kutly bolsun, ýaňa ýyllar izgi bolsun. Kilesi ýaňa ýyl bilen dostçylarym. Barygyzga da selamatlyk, isenlik, gaýla bahyty hem iki dünýä bahyty dileýim. Rahmat. Sizin bilen äňgemede kanalynyň hojasy Aktar Irek Abdurrahmanow bize buldu. İhtibarınız için zor rahmet.